Öýsüz itleri tutýan gulluklaryň haýwanlara rehimsiz çemeleşmegine garşy çykýan Türkmen awatly ýaşaýjylar häkimetleriň basyşyna sedebar bolýarlar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçysy we çeşmeleri häkimetleriň itlere rehimsizlik meselesine seretmek wadasynda tapylmandygyny we raýatlary şikaýatlaryndan el çekdirmek isleýänligini habar berýärler. Prokuraturada haýwanlary goraýan aktivistlerden kapasalaryň ýok edilenligi sebäpli ardalaryny ýygyna almagy haýyş etdiler diýip Azatlyň Türkmen awatdaky habarçysy 10 sentýabrda aýtdy we işi yapmak üçin olaryň prokuratura çağırlandygyny habar berdi. Şäheriň ýaşaýjylarynyň kanun goraýjy daralary ýüzlenmegine bu şäherde itleriň köpçülikliğin rehimsiz ýok edilmegi sebäp boldy. Munyň ýa-ni köpçülikliğin habar beriş serýislerinde hem sosial ulamlarda ençeme maglumatyň we videonyň peýda bolmagyndan soň Türkmen awadyň häkimetleri käbir çäreleri görüp başlapdylar we raýatlar bilen gepleşiklere taýýarlyk bildiripdiler. 25 awgustda haýwanlary goraýan aktivistler Türkmen awatda itleriň saklanýan ýerde minleriniň girelgelerindäki demir gözeneklerin aýrylanlygyny habar berdi. Haýwanlary goraýan ýaşaýjylar Türkmen awadyň häkimetleriniň rehimsizlige garşy gören çäreleriniň şonuň bilen çäklenenligini aýdýarlar. Yerli häkimetler tarapyndan wada berilen ýaşaýjylar bilen duşşuk başa barmandyr. Azatlyň habarçylary awgust aýynyň ahirinde ýedekset haýwanlar üçin penahany döretmek haýyş bilen administrasiýa ýüz tutan Türkmen awatly ýaşaýjylara şonda häkimlikden jaň edilenligini we olar bilen duşuşmagyň wada berilenligini habar berdi. Şol duşşuk 8 sentýabra planlaşdyrylypdy. Bu wadalygyna galdy, ýygnak bolmady we prokuratura hat itleriň ýok edilmegi we olary rehimsizlik sebäpli ýazylypdy. Kapasalar ýok edildi. Netije munyň bilen çäklendi. Başga talaplar kabul edilmedi. Olardan mundan beýlek şikaýatyň ýokdugy soruldy. Emma aýallar razy bolmady. Dip Azatlyň habarçysy aýtdy. Azatlyk radiosynyň Türkmenawat şäheriniň häkimliginden maglumat almak synanşygy netije bermedi. 2 aýlap haýwanlary tutýan gulluklar hem jemaat hyzmatlarynyň işärleri köçelerde itleri tutmak we ýok etmek işlerine gatnaşypdy. Käbir halatlarda itler ýaşaýjylaryň şol sanda çağılaryň gözüniň öňünde urulyp öldürilipdi. Diýri galan itler ýerdeminlerdäki kapasalara taşlanyp, jandarlar plastik haltalarda demegip jan beripdi. Barlykda ýurdun dürli şäherlerinde itler ýok etmek boýunça işler henidem dowam etdirilýär. Türkmenawatdaky çeşmelere görä indi bu ýerde itler şäheriň daşyna äkidilýär. Türkmenawatda itler çöle äkidilýär we şol ýerde öldürilýär. Ýöne ýaşaýjylaryň nägililik bildirmeýän ýerlerinde. Mysal üçin Komsomolski diýilýän etrapçada itleriň açaçan we rehimsizlik bilen öldürilmegi dowam etdirilýär. Diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň beýleki sebetlerinden gelen habarlara görä häzirki wagtda Balkan awatda itleri tutmak we köpçüliklerini öldürmek boýunça çäreler dowam edýär. Iýul aýynda ýurtda itleri rehimsizligi gadagan edýän itleri köpeltmek we kinologik işler barada kanun kabul edilipdi. Kanunyň 41-nji maddasynda bu düzgüniň bozulmagynda günäkär şahslaryň Türkmenistanyň kanunçylygynda bellenlen tertipde jogapkärçilik çekýänligi aýdylýar. Ýöne jaza çäreleriniň jekmejekleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Ýurtda ýedeksiz itleriň ýok edilmeginiň ýene bir tolkunyň fonunda kabul edilen bu kanuny aktivistler 200'lük diýip atlandyrdylar. Şol bir wagtda täze kanun eýesiz we ýawanlaşan itleriň tutulmagynyň ziýansızlandyrma işlerini, öňüň alyş sanjymlaryny, veterinariýa gözegçiligini geçirmek we öňki ýaşaýan ýerlerine gaýtaryp getirmek ýa-da penahanalara ýerleşdirmek ýaly maksatlary göz öňünde tutýar.